Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytymyzyň mehriban tomaşaçylary. Biletin gelýän gepleşigimiziň bugünkü sessiyony hem ýene siziň bilen. Bugün biz size türkmençilikde gadim döwürlerden bäri irsat bereketiň çeşmesi taplanylýan 7 hadyna hakkında gurrun bereriz. Ilki bilen gelin hadynaların bir çetinden girmenkäk 7lik san hakkında durup geçelim. 7lik san türkmençilikde gatim meşhur san. Oňa halk döredijligine de giňden duş gelmek bolýar. Elbetde il içinde rivayeta ýa-da detallara siňen aşyklara 7 aşyk diýilýär. Şahsene marip destanyna bolsa aşyklar 7 ýyllap aýrylyga dödülýär. Nakıllarda özgü sekada bilmesen 3 7-ni bir bilmedin mi diýen sözler häzişinde duş gelýär. Onuň manysy bolsa her aýyň 7-si, 17-si we 27-si sehatly günlerdir. Ya bolmasa 7 ölçäp barket diýen nakal elbetde ählimiziň bilýän nakal. Köp bilmiş adama bolsa 7 derýanyň suwuny içenýär. Adamın aňyrsakda aýdylanna ýa aňyrsakda soralanna köplenç 7 arka sip ýa-da 7 arkaň bilýän diýen gurrunlar häzişinde eşdilýär. Garaz 7lik san gaty köp ýerde ullanylýar. Ähli zatlar bilen baglanýar. Köp ýerde meşhur bolup durýar. Şolaryň biri elbetde 7 hadynadyr. 7 hadyna nämeler gelýär? Gelin onu olary şu pursatda sanap geçelim. Okasa oglan, dokasa hatyn, eksen ekin, baksan goýun, mekiyan, median, şeýlekem gäwmiýan. Gelin indi bolsa bu 7 hadynaň üstünde ýeke-ýekeden durup geçelim. Okasa oglan nämek nämen aňladýar? Bu diýmek diňe oglan okamaly diýen manyny berýär ýa-da beýle dälmi? Bu düýünden beýle dälmek habarlar. Onda näme üçin gyýyt agdalman ona kılla diňe oglan agdalyk. Sebäbi oglan tözi gadim döwürde şu wagtda biziň bilýän manymy aňlatmaýar. Ol wagtlar oglan nämek çaga diýmek, ýaş diýmek anlatýar. Gyýyt bolsun, oglan bolsun tapawut ýok, ýüzünde elbetde çagalar. Ählisini oglan diýilýär. Diýmek okasa oglan diýmek, okasa çaga diýmegi aňlatýar. Oku okayan çaga 7 hadynanyň bir hesaplanýar. Görün. Biziň ata-babalarymyz alyma bilme nähili ýokary derejede bakandyr. Adam çağalykdan okada ýaş beýne alym bilip gowy gelýär. Şonuň üçin hem öňkü döwürlerde türkmenler çağasyny okatjak bolsa 7 ýaşdan ýa-da ondan hem öňrek molla berýär. Biz häzir alym almak hiç wagtym geçdälýär. Elbetde şeýlere kasaplar. Ýöne öňkü döwürlerde ul adamlaryň känler okamagy eller diýmänler. Erkek kişilen köp wagty aksyna geçipdir. Olar üýe udarlaryny elbetde dolandyrjak bolup aw edipdirler. Şeýlekem alamançylykdan, düşmanlardan gorakdyr. Denallar bolsa çağılar we maşgala bilen meşgullandyr. 7 hadynanyň ikincisi dokasa hatyn nämek näme anandyr? Dokasa hatyn bu hal dokuyan zenandyr mehribanlar. Hal dokalyan öýden rıfal döwlet gitmeýärmiş. Türkmen hallary gadim döwürden bäri dünýäniň ýüzünde meşhurdur. Ýadyňyzda bolsa hallar hakda biz ýürüýte bir gepleşik etdik. Elbetde ýahlyňa tomaşadan diňizip umid edýäs. Ýöne 7 hadynanyň ikincisi näme üçin ýöne hal diýip adlandyrylman? Eýsem-de dokasa hatyn nämelik? Jogaby aňsat. Bu nepis sunugaty döredýän gelin gyýdlaryň rehmetine goýulýan uly hormat sarpana. Indi 3-nji hadyna geçdik. Ol hem eksen ekin. Yani eksen ekin diýilmeginiň manysy bu ýerde hemme ekinler diňe ag ekine saplanýar. Buğday bilen arpa hakynda gurrun edip. Buğday gadim döwürlerden bäri şu wagtda şelli bereketiň çeşmesi hasap edilýär. Buğday hakda tapmaça ýadyňyza düşýän mehriban. Ana aýdyňany elbetde. Ýere ordun paltany, agdy gydan paltany ýerden bir oglan çykdy uly ýylyň sultany. Uly ýyl bolanna, ýani uly ýylyň sultany bolan buğday 7 hadynanyň bir hasaplanýar. Onsoň buğday sultan bolsa arpa da onuň wezir diýsen hem ýalňyşmak. 4-nji hadyna geçdik. Baksan goýun näýäni näme anlatýar? Goýun bolsa dünýä malyň peýdasyna ýün getirer diýen pähim elbetde ata-babalarymyzdan gadim döwürden bäri bir mirasdyr. Ekin eksen buğday ek, mal baksan goýun mak diýen nakalam biziň älşinde ýadymda düşýär. Türkmeniň sarjy goýuny dünýäniň ýüzünde meşhurlyga eýedir. Goýunyň ýüngünden keçe basylýar, hal dokalýar. Garaz gapyňda goýun bolsa rysal döwletinden nişan nip berýär. Gadim da ata-babalar hasaplandy. 5-nji hadyna geçdik. Olam elbetde ähli kişiniň bilýän hadynasy mekiyan, ýagny towukdur. Biler bolsaňyz towuk ýer ýüzünde iň köp ýaýran öýgüşi. 21-nji asyrda bolsa umuman guşlaň arasynda da iň köp duş gelýän towuk diýip hasap edilir. İl içinde 7 hadynanyň dürli aýdylşy bar. Ýöne nähili aýdylsa da olaryň içinde ýok mafuratda towuk duş gelýär. Ata-babalarymyz bergen muňa ýetse ýumurtga beregi diýen gurrungy ýöne ýerden näl bolsa gerek. Öňler türkmençilikde bergen bolsa towuk saklasaň üýtüp bolýar diýen ýörüti düşünjeler boldy. Mekiyandan soň bolsa gezek medianyňky. Median bolsa türkmeniň göz gonjy elbetde bedew atydyr. Halkymyz bedew ata, bedewleri şeýle uly üns berip, şeýle bir hormat goýup durwelin. Ol ýeketek insan derejesine götürilen we insan derejesinde görülýän jannatyr. Onuň akyllylygy, üşükligi öz eýetiniň hal ýagdaýyny duýup bilşi, olaryň hemmeti jemlenip atgakdaky akyllary, atalar sözlerini we bir näçe eserler döredipdir.
sana at diýmerin, gardaş diýerin diýen sözler ýöne bir oğudallyk üçin aýdylan sözler däldir. Türkmen atyny çyndanam öz gardaşy, sirdaşy we söwüşgüni ýollaşa taýdy. Geçmişde ömrünün köp bölügini atysyny, watany gorap, ýa gaýtaryp giden halkyma, milletimiz üçin bedew hemra, dosty urlukdy. Göroğlyny ýadyňyza salyň mehribanlar. Göroğlyny gyrassyz gözüňni şeýde bir getirip bolýarmy? Ýok. Göroğlyň iň ýakyn dosty, sirdaşy kim diýilse, elbetde sapar köseden we 40 ýyllarinden soň gyrat gözüňde jan. Göroğlynyň öz namalarynyň birine "Perzent dilemedim, seni diledim" diýmek hem munyň aýdyň suwutnamasy bolup hyzmat edýär. Ýöwüni haýsy tarapyň ýeňjegi, diňe söwüşe giren adamlary, olaryň mertligine, gaýratlygyna däl eýsemde bedew atlaryň batyrlygyna da baglylar. Türkmen atlar ýa-da serpikmäni bilmändirler. Oňa derek düşmany eýet bilen deň derejede haýwat atyrlar. Batyr, garadan gaýtmaz adamlara ýüregi, atyň ýüregi ýaly bilmeginiň elbetde sebäbi şondan. Munyň hem sebäbi ahal tekatlar hiç wagt, hiç zatdan gorkmaýar. Türkmençilikde at algyly, düýe bergili, ýa bolmasa at sakladym, han sakladım diýilýän ýörüýte şonuň ýaly nakllar bar. Sebäbi türkmen atyny hiç wagt gara işe ullanmaýar. Hatda ol öz atyna berjek otunyp onuň üstüne ýükläp getirmäýär. Aty diňe bedep betlep toýlarda, toý gullar çapdyrlar we töwüş güni bolsa oňa janyny atdyr. Ýene bir belläp geçmeli zat, 7 hadyna her janlaryň diňe köpelýäni bilen baglanýar. Oş dälle goýun, ýa bolmasa atyňam diňe baýtaly. Gelin mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, indi bolsa 7 hadynanyň soňkusyny gäwmeýany da seredip geçelim. Gäwmeýän bolanda gäwüş gaýtarýan mallaryň hemmesi oňa değişirler. Olaryň içinde de birinji ýerde iň meşhur ýagdaýda türkmeniň arwana diýýär. Arwana diýilende biziň görüp eşitýän ýa-da biziň görüp ýören bir örköçli diýelemimiz gözüňizde canlanýar. Türkmen öz durmuşy bilen baglanyşyly hemme dada değişil nakyllary ýa-da aýtgylary döredip onuň mirasdan nesillerden nesillere geçirmeye başladylar. Ene düýe hakda da düýe malym, dünýe malym diýip aýdylýar. Bu da ýöne ýerden däldir mehribanlar. Düýäniň ýüňem, süýdem, şol süýtden edilýän şalam, agyranam hemmesi dermanly gasaplandy. Onsoňam düýe türkmeniň ýaşaýyş şertlerine iň gawat gelýän janlardyr. Garagumyň jogdal howasyna da ol horlyk çekmändir. Düýäň iň söýgün ýmiti bolsa, garagumdaky iň köp zat ýannak ödem ol, suwsuz 10 güne çenli oňup bilýär. Gäwmeýany başga-da elbetde öý haýwanlarynyň çygyry mysal getirsek. Dörli döwürlerde, dörli ýerlerde, dörli şertlerde ýaşan halkymyz 7 hadynanam durmuşda has näme gerek bolsa, şoňa görä üýtgedip, şoňa görä taýlanýar. Şonuň üçin hem 7 hadyna wagtyna, ýerine görä üýtgäp bilýärler. 7 hadyna nähili üýtgäp üýtgärlersin, olaryň hemmesine hadyna öwürýän bir zat bar. Şol bolmasa 7 hadynanyň 7-si hiç zat diýip arkaýyn aýdyp bolýar. O nämedir diýen mehriban adamlar, olam elbetde rahmet. 7 hadynanyň hadyna bolmagy üçin ilki bilen adamyň arasynda halal dehmeli ber. Mehriban adamlar, hormatly watandaşlar, ine 7 hadyna barda size ýetirmek isleýän gepleşigimiz we maglumatlarymyz menepde şulardan ibaret. Gepleşigimiz siziň göňüňizden turanmasa, hökmen suratda like goýun, tesir ýazyň we elbetde paýlaşyň goý, dostlaryňyzdan 7 hadynadan habarly bolsunlar. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşmak isleýär. Türkmen portal Elmydamy online. Ýatdan çykarmaň we Elmydam Türkmen portal bilen galan. Çünki Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeginde. Ýene kullerde duşýança hoşda bolun mehribanlar, saglykda görüşelim.